Ne yine de misallar var. Has düşünükli olması için bularım şu yerden işleli. A misalımız şöyle matrisamızı yazan yağdayımızda birinci setleri şöyle seçtik. İlki birinci sütünle köpelteceğiz. Birinci sütünü alalım. 2 köpeltmek minus 2 bir köpeltmek minus 2 minus 2 0 minus 3 cemine böyle minus 5. Indi ikinci sütün bilen köpelteceğim. Şu setri 1 köpeltmek 4 0 3 4 bilen 3'ü koşacağız 7. İkinci sütünü yazdık onun. Indi üçüncü sütün bilen köpelteceğiz. 1 köpeltmek 2 0 0 minus 3 2 minus 3 minus 1 böyle. Indi ikinci setri seçeceğiz berden. İkinci setri seçenimizden son yine de her sütüne bir köpeltip çıkacağız. 2 köpeltmek 2 minus 2 köpeltmek minus 2 minus 4 minus 1 minus 5 böyle. Bulam plus 2 minus 5 plus 2 minus 3 böyle. Indi 2 köpeltmek 4 8 bula 0 minus 2 8 minus 2 6. 2 köpeltmek 2 4 0 4 plus 2 bu da 6 böyle. Demek cevabımız A üçün cevabımız şu matrica. Eğer düşünüksüz bolýan bolsa has giňel demem ýazyp bileriz. Bu misaly açykrak bolsun diýip täzeden şu ýerden giňel diýip ýazaly. Birinci setri seçýän, bärdenin birinci sütünü seçýän, 3 köpeltmek 1 goşmak 4 köpeltmek 0. Indi ikinci sütüne geçýän, bu ikilik bolan üçin aňsat bolýar. 3 köpeltmek 0 goşmak 4 köpeltmek 1. Minus 2 köpeltmek 1 goşmak 5 köpeltmek 0. Indi ikinci setir bilen birinci sütünü köpeltdim. Indi ikinci setir bilen ikinci sütünü köpeltýän. Minus 2 köpeltmek 0 goşmak 5 köpeltmek 1. Onda şunu hesaplan ýagdaýymyzda jogap gelip çykýar. Bu 0, onda 3. Bu 0 bolsa bersi 4. Bu 0 bolsa bersi minus 2. Bu 0 bolsa da bersi 5 bolýar. Indi misal saya seredeli. Misal sayanam göni birinci jedek işleşimiz ýaly ýatdan işläli şeýle. Onda birinci setir alýan we birinci sütünü alýan. 1 köpeltmek minus 1. Minus 1 bolýar. 2 köpeltmek 1 2. 2 minus 1 1 bolýar. Ondan soň ikinci sütünü seçýän. İkinci sütünü seçýän soň 1 köpeltmek 2 2. 2 köpeltmek minus 1 minus 2. 2 minus 2 0 bolýar. 1 köpeltmek 1 1. Indi ikinci setire geçdim men. 1 köpeltmek minus 1 minus 1 bolýar. 1 köpeltmek 1 1 minus 1 we 1 0 bolýar. 1 köpeltmek 2 2 bulan minus 1 2 minus 1 1 bolýar. Deňdir. Indi bu bizim nähilek matrisamyz bolýar. Birlik matrisa. Birlik matrisada köplenç şu i harfi bilen bellenýär. İnglisçedäki identity sözünden gelip çykýar. Indiki tema matrisanyň transpozisiýi. Matrisaň transpozisiýi onuň sütünleri bilen setirleriň ýerini çalyşmak arkaly tapylýar. Mysal üçin diýeli, şu misalyň üstünden sereden ýagdaýymyzda şu nähil matrisa 2 san setir we 1 sütün we. Eger şoň transpozisiýasyny tapjak bolanynda men şu setiriň ýerine sütün ýazýan. Ýani bir setir 2 sütün bolýar şu. Onda meselem şu ýerde A deňdir 2 8 bolsa transpozisiýa A'nyň T görnüşinde bellenýär ene şu ýagdaýda. Onda men şoň üçin A T tapjak bolsam deňdir näme etýän? Şu ýerde duran 2-ni setir hökmünde ýazýan şu ýagdaýda. Indi näme boldy bu? Bir setir 2 sütün boldy. Yani şu ýerde sütünde ýazylan zatlary men setire geçirýän. Indi şu wurtda muň üçin edeli. B'nin transpozisiýasyny tapjak bolsak, onda näme etýän? Birinji sütünü alýan, setirde ýazýan 1 2 0. İkinci sütünü alýan, ikinji setire ýazýan 2 1 0. Üçüncüyni alıp, üçüncü sütünü alıp, üçüncü setire ýazýan 0 0 1. Misal sayada sayanyň transpozisiýasyny tapjak bolsak,
birinci sütün alyaz, birinci setre yazıyaz. Şu yerden şunu alanımızdan soň 0, 2, 1. İkinci sütünem, ikinci setre yazıyaz. 1, 4, minus 1. Düşünüpli bolandır dep umyd etken. Dowam edeli. Matrisanın tersi. Indi şeýle şert we matrisanın tersiniň bolmagy üçin A we B iki sany n ölçekli kvadrat matrisa bolup AB deňdir BA olum birlik matrisa deň bolsa, ana şol şert ýerine ýetende onda B matrisa A matrisaň tersi diýilýär we o A'nyň üstünde -1 şeklinde görkezilýär. Ýa-ni I diýenim, ýa-ni geçen temada da aýdyp geçdik, birlik matrisa ve diňe kvadrat matrisalaryň tersi bolýar. Bärde bu şertiň berilmeginiň sebäbi matrisalarda beýle köpeltmegiň düzgünü adat sanlar üçin dogry bolsa-da matrisalar üçin bu hemişe dogry bolup durmaýar. Köpeltmek AB'niň köpeltmegi BA hemişe deň diýip bir düzgün ýok matrisada. Şoň üçin haçanda şu düzgün ýerine ýetse, olam birlik matrisa deň bolsa, onda şu matrisanyň tersi bar diýip bilýäs biz. Onda şu ýerden barlaly A we B matrisa berilen olsa, B matrisanyň A'nyň tersidigini görkeziň diýär. Onda men etmeli zadym şu ýerde A köpeltmek B'niň, B köpeltmek A deňdigini, onuň birlik matrisadygyny, deň ölçekli birlik matrisadygyny görkezmek. Onda ilki A bilen B'niň köpeltmek hasylyny tapaly. Şeýle ýazsak -1, 2, -1, 1. Köpeltmek 1, -2, 1, -1. Indi birinci setr alýan, ýa-ni edişmeýäli, birinci sütün bilen köpeltgen, köpelden ýagdaýynda -1, köpeltmek 1, -1, 2 köpeltmek 1, 2, 2 -1'imiz 1. Indi şu bir zady ikinji sütün bilen köpeltgen, -1 köpeltmek -2 näme bolýar? +2 bolýar. +2 bärdenem -1 bilen 2-ni köpeltsegem -2. Demek baha 0. Indi ikinji setre geçýäs. -1 +1 näme bolýar netije 0. -2 bilen -2-ni köpeltsek 2. 1 bilenem -1 köpeltsek -1. Jogap 1 bolýar. Buny näme? Birlik matrisa. Ölçegi hemmesiniň ölçegi 2, 2. Yani şu matrisamyz hem 2, 2, şu matrisamyz hem 2, 2. Bärdäki netijedäki birlik matrisamyz hem 2, 2. Demek, häzirlikçe birinji şertimiz şu ýerdäki A, B'niň bahasy şuňa deň bolup dur. Indi BA'nyň bahasyny tapaly. BA deňdir. Tersini ýazýas. 1, -2, 1, -1. Köpeltmek -1, 2, -1, 1. Indi birinji setr alyas, şu setri alıp birinji sütüne köpeltýäs. Onda 1 köpeltmek -1, -2 köpeltmek -2, ýagny 2 aýyrmak 1. Jogabymyz 1. Indi ikinji sütüne köpeltgen. 2 köpeltmek 1, 2 aýyrmak 2, 0 bolýar. 1 köpeltmek -1, +1, 0 bolýar. 2 -1, 1 bolýar. Bärden de onda bunymyzdan biziň birlik matrisa 2, 2 bolan birlik matrisa. Demek, şertimiz ýerine ýetýär. Onda A matrisanyň tersi deňdir B matrisamyza. Indi ikilik matrisaň tersini tapmak üçin bir ulanıp bilen bir formulamyz bar. Ana şu aşağıda berilen formula. Bärdäki formulanyň ütköşük tarapy şu ýerdäki bölek. Bu bölek aslında şu ikilik matrisanyň kesgitleýijisi. Matrisaň kesgitleýijisi näme? Onu men aslında indiki videolarda düşündirmekçi. Bärde diňe şu ýagdaýda hasaplanýandygyny öwreneli. Kesgitleýiji başgaça determinant diýilýär. Indi haçanda bir matrisanyň tersini tapmak islesek, biz şu şerti barlaýas. Eger şonuň determinanty 0 deňdä bolsa, onda şu matrisanyň tersini biz şu formula arkaly tapyp bilýäs. Onu şu aşağıdaky mysal şoňa görä işläli. A matrisanyň tersi deňdir bir gatnaşan AD diýenimiz şu diagonal 1 bilen 3
1 köpeltmek 3 ayırmak 2 köpeltmek 5 ve matrisanın özü 1 5 2 3 deňdir. Indi şunu hasaplan ýagdaýymyzda 3 ayırmak 10 deňdir -7. Demek -1 gatnaşan 7 köpeltmegim matrisamyzyň özü. Indi bir matrisa bilen bir skalar ullugyny näde köpeltýärdik? Muny geçen videolarymyzda düşündürdük. Şu öňündäki hemişelik sany içindäki elementiniň hersini köpeltip çykýardyk. Onda köpelden ýagdaýymyzda näme bolýar? -1 gatnaşan 7 -5 gatnaşan 7 -2 gatnaşan 7 birim -3 gatnaşan 7. Ine şu matrisa biziň A matrisamyzyň tersi bolýar.